Logaritmaları değiştiren indik formulamız. Haçana yukarıda bölmek bolan ýagdaýynda aýyrma edip ýazyp bilen esaslarmy meňzeş edip edil şu ýagdaýy men köpeltmek üçin ýerine ýetiripdim. Haçanda köpeltmek bolanda şu ýer goşmak bolýardy, bölmek bolanda da aýyrmak bolýar. Ýene bir düzgün haçanda esasda derece bolanda men şu derejeniň öňüne bir gatnaşyndy geçirip bilen ýadyňda düşendi ýokardaky sanda derece bolanda men onu göne geçirýärdim. Esasda derece bolanda bir gatnaşyndy geçirýän. Ona şu ýerde şu iki formulanyň netijesinde bir şey diýip ýazyp bilýär. Dereceni ýokarda, bu dereceni drowyň aşağı bölüne ýazanymda haçanda şu görnüşde logaritmy göremde şonuň derejelerini em gatnaşan en şekilde ýazyp logaritmany derecesi şeklinde goýup bilen. Ine şu düzgünlerden peýdalanyp bir näçe mysallary seredeli. Haçanda bölmek bolan ýagdaýynda men şunu näme diýip ýazyp bilen dedim. Iki aýry logaritmada 5 aýyrmak logaritma 2 3 ýazyp bilen. Indiki misalym maňa hemme esaslar meňzeş berilen goşmak aýyrmak onu men öňkü düzgünlemiň tersine etdim. Esaslar meňzeş bolan üçin goşmagy köpeltmek diýip ýazan, aýyrmagy bölmek diýip ýazan. Onu bir logaritmada ýazaly. Esasym 2 10 köpeltmek 4 gatnaşan 5 diýen ýagdaýymyzda jogabymyz logaritma 2 10 bilen 5'i gysgalsak 2 galya, 2 4'ümizden 8 bolýar. Ine şu ýerde bu iň soňky netijemizde sebäbi men 8'i 2'nin 3-nji derejesinde diýip ýazyp bilen. Onu logaritma 2 2'nin 3-nji derejesi boljak bolsa şu ýerdäki düzgünim ulanyp 3 öňüne geçirýän. 3 öňüne geçirende logaritma 2 bolýar. Meňzeş bolan ýagdaýynda biz näme diýdik? Biri deň bolýar diýdik. Demek jogabymyz 3 bolýar berdi. Indiki misala seredeli. Indiki misalda logaritma esaslary dürli. Men olan hemmesini bir meňzeş etmesem hiç ýyl hereket edip bilemok. Onda şu ýerdäki 3 men 3'ün minus 1-nji derejesi diýip ýazan ilki. Şu ýerde logaritma 3'ün minus 1-nji derejesi berdi 7 goşmak. Bunu 3'ün kvadraty diýip ýazýan 2 logaritma 3'ün kvadraty. Bunam 7'nin kvadraty diýip ýazyp bilen. Aýyrmak logaritma bunam 3'ün 2'den 1-nji derejesi. Bulam 7'nin minus 1-nji derejesi. Deňdir. Inni şu derejeleriň hemmesini men öňe alýan minus 1 bir gatnaşan minus 1 ýene minus 1 boljak üçin men göni minus log 7 diýip ýazýan. Inni bärdäki ikileri öňüne alsam 2 gatnaşan 2 bir-birine gatnaşan bolan üçin gysgalýar. Onda 2 ýerinde galýar. Onda log 3 7 bolýar. Aýyrmak 2'den 1 öňüne alýan bir minus 1. Minus 1 bilen şu minus plus bolýar. Bir gatnaşan 2'den 1 diýenim 2 bolýan üçin log 3 7 bolýar. Inni hemmesi meňzeş edil x'lar goşulmaýal bir adam goşup bilen 2 log 7'den ya da şeýle ýaýyň içinde ýazaly log 3 7 bunu ýaýyň daşyna çykaranda minus 1 galýar. Goşmak 2 goşmak 2 deňdir. Jemnäçe boluşýardy 4'ten 1 aýyrsak 3 logaritma 3'ün 7'si. İsteseňiz bu derejede de ýazyp bilen ýa-da bu ýagdaýda da goýup bileňiz. Indiki formulamız haçanda logaritma şu ýagdaýda ýazylanda men şu logaritmany meňzeş esaslarda drop şeklinde ýazyp bilen ýöne A we B bir deň bolmazlyk şerti bilen. Ve ýene bir ýagdaý şu usuldan peýdalanyp men şu netijeye gelip bilen bir gatnaşan edip A bilen B'nin ýerini çalyşyp ýazyp bilen. Berilen misala seretýän bilen esaslar dürli. Bu ýagdaýda men hiç edip bilemok. Onu şu formulany ulanýan. O formulany ulanmak üçin 4 gatnaşan şu ýerdäki logaritmany bir gatnaşan diýip ýazýanda esaslaryň ýerini çalyşýan aşağı 12 ýokarysy 2 goşmak. 2 gatnaşan berdi de bir gatnaşan logaritma esasy 12 ýokarysy 3. Indi seretýän aşağılardan indi şu ýagdaýy men sadalaşdyryp 4 gatnaşan bir gatnaşan logaritmada ýerini çalyşan ýagdaýymda näme bolýar? 4 log 12 2 koşma edil bulan şu ýagdaýda 2 log 12 3. Indi şulary goşup bilmek üçin men şu sanlary derejeye geçirýän.
log 12 2'nin derecesinde 4 koşmak log 12 3'ün derecesinde 2. Yine seyretken esaslar mengdeş arada koşmak var. Demek şu korkular men köpeldik bilen. Demek log esaslı 12 2'nin 4. derecesi 16 köpeltmek 3'ün derecesi 9 dendir. Logaritma 12'de 9 6'ın 54 5 yatta 1 9'un 9 yatta kulan 14 144 144 yanımı logaritma 12'nin kvadradı aşağıda da 12. Yine 2'ni öne alayan 2'ni öne alamda 12 alayan için 1 ola demek cevabım 2. Ana şu yerde bir misal seyredeli. Bize logaritma esasda 20 yukarıda 200 verilen şunu p görünüşte yazmamızı soruyorlar. Eğer de p'miz logaritma esasda 5 2'ye denk olsa. Onu etcek dadım. Şu yerdeki verilen logaritmanı bölöklep en son neticemde bir san ve şu görünüşü alıp bilmek. Onu şu yerden başlayalım. Logaritma 20 esasda 20 200 dengdir. Ben şu 200'ü 20 köpeltmek 10 dip yazıp bilen ya da 8 köpeltmek 25 dip yazıp bilen o usul size bağlı. Hayır siz ansat olur yalıp özünüz seçeceğiniz. Men 20 köpeltmek 10 almakçı. Onda logaritma 20 köpeltmek 10. Şimdi köpeltmek olanda koşmak dip yazıp biledim. Logaritma 20 koşmak logaritma 20 10. Şimdi şu yerin men bir dığını bilen, onda yazıyaz bir koşmak. Buna men 2 köpeltmek 5 şeklinde yazmakçı. Logaritma 2 köpeltmek 5 20 dengdir. 2 köpeltmek 5'e men koşmak dep ayırıp bilen deptik. Onda bir koşmak logaritma 2 20 koşmak logaritma 20'de 5. İnne etcek zadım. Şu yerini ve şu yerini p mengzetmek esas maksadım. Onu ayrı alalı. Birinci logaritma 2 20'ni alyaz. 2 20'ni alanımda etil şu yağdayında işte edip bilemek. Ondan emetten şu önkü düzgünün birinin pedalın ben bulan yerini çalışan logaritma 2'de 20 deyip. İnne aşağıdaki bölüğün üstünde işleyen logaritma 2 20'ni 4 köpeltmek 5 deyip yazan dengdir. Bir katnaşan inde koşmağa deyip yazan yaldayımda logaritma 4'ü men 2'nin ikisi deyip yazsam aşağı 2 öyle koşmak logaritma 5'in ikisi. Şimdi seyretsen olun şu bölüğüm şuna mengdeşirek. Dine yerini çalışan yaldayımda alıp bilen. Onu berde de 2'ni dereceni öngü geçiren yaldayımda kıyıskalya ve cevap 2 koşmak logaritma 2 5 öyle. 2 bölüğüm logaritma esaslı 25 logaritma 25'i edil şöyle nemeden olsam şoğurda etken logaritma 5'te 20 dengdir. Bir katnaşın logaritma 5'te 4 köpeltmek 5 denimde 4 gön 2'nin ikisi deyip yazalı köpeltmek ya da gönü koşmaya geçik istedim böyle şeyde logaritma 5'te 5 deyip dengdir. Bir katnaşın 2'nin öngün alın yağdayımda 2 logaritma 2 5 koşmak bir böyle. İnne seyretten bula edilmenin p'nin bahası. Bu da bir katnaşın p'nin bahası. İnne şu alan bahalarımı şu bölümden pedip yazayım. Aşağıdan şu imkanlıkaya çıkan neticemde yerine koysam. Onu bir koşmak. Şunun bahası ne mi çıktı? Bir katnaşın 2 koşmak. Bir katnaşın p koşmak. Bunun bahası bir katnaşın 2p koşmak 1 dengdir. İnne bu adeti anlatmalı yağdaya geldi. Şu yerde aşağılarını p denglesem p denglen yağdayımda 2p koşmak 1 böyle. Onu öğürüp yazan yağdayımda 1 koşmak. Yukarısı p aşağın 2p koşmak 1 koşmak 1 koşmak 2p koşmak 1 dengdir. Şun aşağında 1 var. Şu yerine 2p koşmak 1 bilen köpöldüğümüzde hemmesinin aşağı 2p koşmak 1 böyle. Şu yersinin yukarısından biz köpöltmeli olası 2p koşmak 1 böyle. Koşmak p koşmak 1
Dengdir. Cemine p oldu 3p koşmak 2 katnaşan 2p koşmak 1. Demek neticemiz şu. İndiki seretecek temamız logaritmik fonksiya. Logaritmalar haçanda fonksiya bolanda yerine getirilecek düzgün. Şu yerdeki x'in bahası pozitif olmalı başta aytışmaly ve a'nın bahası pozitif bire dengdel bolmaly. Şu ýagdaýda ýazylan fonksiýalarmy logaritmik fonksiýa diýen. Logaritmik fonksiýanyň kesgitlenişi ýaýlasy pozitiv hakyky sanlar, bahalary ýaýlasy bolsa ähli hakyky sanlar. Hemişe x çyzygyny kesýän nokady bir nol nokady bolýar. Indi şu ýerde bir mysal berilen. Şu misalyň kesgitlenişi ýaýlasyny biz tapmaly. Biz näme diýdik? Kesgitlenişi ýaýlada netijem pozitiv hakyky sanlar diýdik. Ýagny şu ýeriniň pozitiv bolmagy bizim üçin esasy. Onu şey diýäs, x aýyrmak 2 diýenim noldan uly bolmaly. Onu x'im 2den uly bolmaly. 2ni beýlek geçiren ýagdaýymda. Demek men kesgitlenişi ýaýlam 2den uly ähli hakyky sanlar. İndiki misalda ýenelik kesgitlenişi ýaýla sorulýar. Kesgitlenişi ýaýla biz näme diýdik? X kvadrat goşmak x aýyrmak 2 bölegi pozitiv bolmaly. Ona x kvadrat goşmak x aýyrmak 2 böleginiň pozitiv bolmasy üçin men aşagdan onu deňsizlik görünüşinde ýazýan. Deňsizlikler çözmegi öwrenipdik. Deňlemeni näme çözýän bolsam, kvadrat deňlemeleri aýyrmak 2 deňdir 0 diýen ýagdaýymda men muny köpeltijilere dargatmak usuly bilen çözmekçi. 2 köpeltmek 1 minus. Demek x'in bahasy ýa 1, x'in bahasy ýa da minus 2 bolup gelýär. Muny tablitsa çözýärdik. Minus 2 ve 1 şeklinde. Tablitsa çözenimde pozitiv bilen başlaýar. Minus plus. Bular özüni alamzok. Demek meniň kesgitlenişi ýaýlam pozitiv bolan ýerler, sebäbi noldan uly ýerler maňa gerek. Demek şular, şu bölük meniň kesgitlenişi ýaýlam bolýar. Onu nädip ýazýan? Minus tükenliksizlikden minus 2 açını minus 2 öz değişildel birleşen 1'den plus tükenliksizlik açını 1 öz değişildel. Logaritmik fonksiýanyň ters we grafikasy barada aýtsak, fonksiýada ters tapma nädip öwrenen bolsak, bärde şowur usuly ýerine ýetirýäs. Haçanda bize fx'imiz 2 derejesine x diýip berilen bolsa, munyň tersini nädip tapýas? Men fx'im y diýip ýazýan şu ýerden y deňdir 2 derejesine x. Onda şu x'imi nädip tapardym? X deňdir logaritma şeklinde ýazsam 2 y bolardy. Indi şu ýagdaýa gelenden soň men näme etdim x tapamsam, x bilen y ýerini çalyşyp minus 1 diýip ýazýardym derejede. Demek log 2 x meniň ters fonksiýam bolýar şu ýerde. Indi iki misalymyzda da fonksiýa berilen we bize tersini soraýar. Onu şu ýerden täzeden ýazaly y şeklinde 1 aýyrmak log 2 x aýyrmak 1. Maksadym şu ýerdäki x-i ýeke goýmak. Onu şunu beýlek atyp pozitiv edip y bärik geçiren ilki. Onu log 2 derecede x aýyrmak 1 diýenim. 1 aýyrmak y-ge deň. Ine 2'nin derejesinde şunu goýan ýagdaýymda şu ýere deň bolmaly diýipdik. Onu 2 derejesinde 1 aýyrmak y deňdir x aýyrmak 1. Ine bir beýlek alan ýagdaýymda men x'in bahasyny tapdygym bolýar. Onu x deňdir 2'nin derejesinde 1 aýyrmak y goşmak 1. Ine x tapamdan soň etjek bar zadym y bilen x'in ýerini çalyşmak. Demek ters fonksiýam 2'nin derejesinde 1 aýyrmak x goşmak 1 bolýan eken. Logaritmik fonksiýanyň grafikasyny nädip çyzaly? Grafika çyzmaň usulyny biz öňüm geçipdik. X'in ýerlerine baha berip y'ler tapýardyk. Indi şu ýerde x'in ýerine men baha berjek bolamda, men 2'nin derejeler şeklinde bersem maňa hasan sat bolýar. Onu x'i 1 berip bilen, x'i 2 berip bilen, x'i 4 berip bilen, x'i 8 berip bilen, şular beren ýagdaýymda y'niň bahalaryny tapýan. X'i 1 beren ýagdaýymda y'niň bahasy 0. X'i 2 beren ýagdaýymda y'niň bahasy 1. 4 beren ýagdaýymda y'niň 2. 8 beren ýagdaýymda y'niň 3. Indi şu ýerdäki çykan jogaplary men grafikaň üstüne yerleşdirýän. Haçanda x'im
1 bolanna y'im 0, x'in 1 noktatyna y 0. X 2 bolan ýagdaýynda y 1. Onu şu nokta bola. X 4 bolan ýagdaýynda y 2. Şu ýerde bola. X 8 bolan ýagdaýynda y 3 ol has angrikitje. Onu grafikam şeýle hemişeki ýaly. Bahalar özüni ulydyp, ulyrak grafik çyzyp bilersiňiz.